Ağay şuurlar elimizde gelen ağa tuğulama. Yani üç çağrıdan elimde. O konsertten ona, bu konsertten bana. Ay hepiden çağırıp durun. Ağayçı zor olamam çağır ya geldi. Bu elimde gelen okulum gayret etme gitme derim ki. Duran kalkılı ağay bir sana sonucana derim. Esselamu Aleykümselam. Dastavka mı geldi? Bana dastavka etmedim, gülüm girsadım. Ayvası sen mi? Men sizi kutlamana geldim şu an. Benim Kim tanımadığınız ellemdeki zatlardan bir üns verip seredin ya. 8. Mart yetip gelýär ha. Menem şoň üçin sizi kutlayın, şu güljahan güllerim size getirdim. Ölçemeller. Kanadınız mı? Valla, iyi Güller gül size. olarda qaranmaz mı? Geçerli mi? Gel. Kene eğlenecekten. Mehmanlar görüşünüz ýaly men bugün ustad, meşhur sahna ustady, Türkmenistan'ın halk artisti, Matun Adına Milli Sahna Drama Teatrının sahna ustady Halil Edowiýanyň döwlet dojagynda mihmançylykda halipa, ýa-ni doğrudan men tanamadım mı? Men oýladım içine çynma düşünmedin gerek aýyp. Tanadym. Şeylemi ya? O ýöne sizin de ben görjükdim bizne biýen ýany. Menem begenip gowlup şu halipany gutlaýyn, begenlere ňaşydyny jaňam etmedim için habarlaşman geldim agan bolsoň. Gutly bolsun 8. Mart bayramçylygy. Şugun tuğulama eğer 3-nji mi 4-nji yerden gelip şu gelip öýe girip duruşum da davleýän o kalyp howada üýtler şeyleri ılgap görür bayramçylyktary. Ýöne sen mara heme başagaýlyga duşdyň. Hemem adajyk ýada wa diýjek da men begen näçe ılgap işletem. Ýok ýada men. Ýöne bir kili ýöne davleýän kalyp bir kili bar davleýän mallymyny hemem şoňa gabat geldiň dep. Ýa maga diýme bardym da gaýrysy. Bir hit davleýän galdym, näme bilemok. Bardym da bar, indi şu taýda gıýdym, tord etjek diýdi. Ol ýüzüne fıgırın şeýle, suraty mehke bar. Şondan 5 sanany, näme ýok, näçe? 6 sanany alyp geldi margarin. Indi bardym, şu davleýände mullaga mahmat ýa başgaýlyk. Bardym da indi şu 6 ýadyma düşen oga. Indi nädip diýsem kädip bir kili harp bir altı olmalı davleýän gaza. Men ýa-ni kwartira ýadyma düşmüş ýaly. Ana şoňaly gördüňiz başagaýlaryň. Bardym da gyýlar 6 sany şu margarinden ber diýjek bolýan 6 diýip bilemek da. Elmi davleýän. Ona ahyr gyýlar 7 sanyk margarine bir gerek geldi. Ana şeýdime bir 6 sanyk şeýdip davleýän şu nemeden uladyna gelipsiň sen, başagaýlar gyrağına gelipsiň da. Şunun edip bolsa. Ta onuň oğlany. Ýöne şu kapydan giýrenden şu Güljahan güllerdi gönü bildim de. Gönü bildim. Gaýtysam men adymdan şolary köp sag bolsun aýtdy. Silap, hormatlap, ugradypdyrlar. Goý Allah jan näme durmuşlaram şu bizi silan adam. Bizi silan Allah silasyn ýere. Şoňaly edi odan güllüň şu açylyp duruşýaly. Şu bize sowgat iýberen ähli denarlaryň durmuşlaram edip gülüň iýýaly. Odan dünýäde ýaýrapdyr. Siz owar ya. Siz söýýän, siz Mustafa'dan diýsen oňa suwtname günde aralykda bir bir toýdan düşürler beýjany, bol ýaýrady, köp prasmotlar bar. Ana şu taýda bollar ýaly hamike. Bular näme söýýän, size hormat goýarsyn, toýýar. Şu ýerde şu wagtda tomoşa ýaňyleşen diýenler, aýyşberse. Şuňaly hakykatdan şu bolly, hakykatdan bolly şu gymylla diýen anekdot eder. Men bir toýa bardym da. Toýa bardym, olynym kapydan girdim, aýdym gidip dur, hemmek şu tam oýnady. Oturan adamlar onuň bir zat aýdýardan gymylla diýe, onu hemmek şu aýbyr o tam oýnap gyýlar, eller diýer, ellerini galdyrýaly, onu gymylla diýer, onu men şöyle şeýip aýdyp bardym da. Toýesyna salam diýdim. Bir hilim hemmekşi hereketdeler diýdim. Hereket et, menem eti bereýin, hereket diýdim. Hemmekşi gymyllap durgan, menem gymyllap bereýin.
birden dedim şu. Herkimin böyle dert desturi var da gıymırlamadan. Birden näme çık gelin sen gıymırlama çok bozun. Tam söylemejek çıkarayım hatırlar deyip. Menem turan yerimde ay şey bad ettim aydım kutordu bolynym ona ne halifamda söz berýärdi bolynym. Benim şolu diýipdir oglana diýdim. Neme diýdim? Öz bilýän aýdymyň aýtsam bolýarmy diýdim. Ya dedim, gıymırla deyip aytmalım dedim. Ola yok, halipa gıymırla demek dedi. Hareket, o perevod edilen dedi, aydımı dedi. O hareket var, ona hareket deymeli ne dedim. Gıymırla deymeli dedim. Ayşe gençliğine vara ettik dedi. Ona bol ya dedim. İnni kutladım da, baktımda bağrına ağladı tüyüm. Akbar beni kıynadı tüyüm. Yüreğime bağladı tüyüm. Menin tüyüme anan. O şey aydıp durmalı ettim şey tanısa öyle. Edip onu. Benim oğlum aydı o diyor ona. Arzu ümitlerim etmeni duyar. Söylep yaşatam ki eğer dünyar diyen onu. Kimlik için güzatı kayrıl hakikatten. Şeydi o şeydi tepdir ona. Ona menin tüyüme anan. Kıyımla dedim olayım dik koray dedim. Ay yankılı başladılar onu. Her kupledim yedimden kıyımla diyem ol. Uuu de kıyırıyorlar. Umanlar şumatkı yaşlan dinleyen aydımları da olun. Ona yadı şeydip yine de şeydip den on anırdan çıktım men berden çıktım qaharlanның men eýtdim be şey şoň ýaly bilem ýadyna näde şu jaga ýeriydi umman ýaşlan özüniň bir kili nemede açıkaran häzirki zaman üt rap diýilýär şoňa awa ýöne turan ýerinde tana umman onun bizine ýozam bizine aýdymlama dinleýärler teatrmyda da ýaşlar atow görýär aýdymlar. Yankıyalı aydınların yönü bizim şunlar toya varamızda yankıyalı ayşu kıymırla deyip görüyor deyip kıymırla dedim o ayşu bari eller şeydi kıymırla şeydi evet ooo deyip var onu her bendinin iyidinden aydı vereyim onu kıymırla deyip şeydi bana soğuk kaydım toy Uma şondan nemetti de ona adamlar köpsi diye barsam toya salınmayken kıymırla aydım aytsana değişerler uman bilen bizim payımıza düşen artistler payımız halka şarkı paylamak. Ene gaýgycan ene nitip bolsa innik saarlarda bir goýçy gülkülçi zatlar taýýarlar. O täze bolýar. Dedemler ilham diýen zat bir zat bada şo aýt diýeniň aýtyp bolanokän aňarda gorunken ýöne birden bir gelýär bir joşup bara ýerlerine gülküli faknalar duran ýerinde bir qullatlar dörüýärde käme halanmara şonmara aýdaýyn näçe pikirlenä bolanok garat ilhamda şol şu öz edýän birine edýän filaňy hormatyny şu gaýdyp gelýär şu zatlar diýjek bolýarlar gaýdyşa hawa aýlanyp dur ine bugun sen zat etsen ine bir filasan halipalar zatlary üns berip ine gülçemeller bir näýli bizim üçin egençli bir yaman gowdat taşyly begen ýerse ine şu tortjaga süýçülük tortu bilen gelipdiňer awa köp sağ bolun taňry ýarkadyn ine bu jahan güllerine de köp sağ bolsun aýtýar töweleme filapdyrlar hormatlardylar gaty begenlikler biz şoňa ine süýçülük tortuňda da umman ähli şu ýigitler bileje gelen bilen şu operatorlarga furatşoňa umman kameraçylar öýdüňe köp sağ bolsun aýtýar o janyna sağ bolsun ilmi dama şu parahat ýurdumyzda adamlary şoňa begenler oňuryp durun awa ene bizem näme toýumyzda tomaşada bolsa halkymyza hyzmat etmegen bolsa ilmi dama giýjämidi günni edip mudama halka şarkı paýlamakda bir taýýar mehriban joraçyklamady aktyçyklamady ay umman şu bir ýerde Türkmenistan döwletinde henne anlamady bagty anlamady ählirini gutlayan tüýsüregden alyp etýän her bayramçylyga her toýa gyýlar özüňi bilýärler dene täze goýunup protekinip odan jogurt makyaşy jogurt gelmän tüýsüregden alyp etýän